Oğlanlar ikinci tapkırın 3. aydımçısı devam ediyor. Rahim Saparov Ahal vilayetinin Arkadaş şehrinden. Tak inni aydımının adı Alfa. Dinlek görüyoruz. Lezzet alan oğlanlar görülüyün, baha verilin. Tayin. Biz için oyun aydımın adı. Ha, biz üçün oyun. Oyun. Tayin dinlek görüyoruz. İnçiriyorsun şu. Birisi nine, durmuş kökünü soy, ağzını dah bulmak Nereden geldi bular? ağzını gider soy. Birisi nine, durmuş kökünü soy, ağzını dah bulmak Bular, evet yara bular o. soy, getirin yerden boy, boy. Durmuş kökünü soy, ağzını dah bulmak boy. Ağzından gidiyor soy, getirin yerden boy. Mami kaç, durmuş kendin naş. Tırnaş, iyilik daş, gülgül slash. Aydıman kaçtı. Tizlik dönme farsaj, Müslüman Mustafa. Düşüncüm Mikaeli, aklımın durdum gabi. Arkodim yanı bilin gabi. Bilen şu şiddeti, okur yanı bilin terki. Kadı bağcıyız şam, harika derki. Durmuş kökünü foy, ağırlı takbülü noktin boy. Valla ve boy neydi bu? İkinci tapkıra boy neydi? Bir ne o? Aydın'da. Takbülü noktin boy. Ağırdan gidiyor soy, getirin yerden boy. Sungguh berlet mana sunuk. Fumi. Kızın kaldı pöpürdüm kalama. Kıymergen, ben yana cingelle. Uybekhane yana kili hori. Yıl geçse de hilip midemler. Geçerken edip artık başlık taş takıp bir yare. Kızın sakit gelip büyük gelinler küçükken yare. Durmuşum üstünde aydımda bir. Dur lan aydı o şey şu. Olur başka. Ya deli deli durmuşsun kili yaşayışım var deli banka yarın yine hadi bildim yazma giderler eller gülle ellerle eller gülle ödüm manik tüttü bu fikir bana deli durmuşsun kökünü foy ağırlı da bulmak boy ağırdan gidiyor soy getirin yerden boy durmuşsun kökünü foy ağırlı Ne yap boy neydi mi abilem ha bırak. ağırdan gidiyor soy getirin yerden boy durmuşsun kökünü foy ağırlı da bulmak boy ağırdan gidiyor soy getirin yerden boy durmuşsun kökünü foy ağırlı da bulmak boy ağırdan gidiyor soy getirin yerden boy. Biz varan la go pikirlen mana ile kaydımlar. Go uydat diýär ha. Birinden o aydımlar. Birin. Yani o şun bareke emedik bırak duydum ha, o üstümen. benim şon Yani hemen manni kas plan. Yok, Al-Kiptomino. Yok bulun rifma. Seyretme. Zaten seyret tembr. Men sana bir zat düşündüreyim. Aydım yazanı. Men sana görkezdim ha. İlki tembr koyulyan. En privilini yer. İşte sen tembr koyup bilmesen. Men bilyan. Gönümel nali içimen öyle soran oğlanım. Teaduydum o dedi. Bırak tembr men tembr koyumak. Gönü koşuyordan ya. Yönü yırt ya var ya. Aydım böyle. Yönü men bilemok. Yönü men aytdım şonda. Ete kalk diyen. Mana uğradın mı diyen. İşte ne edip tembr koyman. Şey edip ovadan yazıp var. Şimdi men diyecek var anladım. Yine şular tembr koyuyordan oğlan çıklar şular. Yine teada pakalıydı bırak. Ana şu men aydana taada pakren diýär, ana taada ýüzagyn, ana şu insterme datlar şu. Ine men ýekaja bir aýdan bir bagşy bar da. Am tutamak men o bagşyň. Men dogry aýdyn brat. Dastoyno. Men geçirdim. Bolýa seret şular näme üçin halky öz ýüzlerini görkezanam. Brat çağılan mümkinçiligi ýok men şoň üçin şu da açdym dost. Men kanalımda men klip görüp gören adam, men kritik, bana gerek gelmeni ece. Men nemçip açtım şunu, men düşündüm, bunu çağılara üns berlen ok. Berlen ok, hiç kim çağıçlar öz kanalına koyyan, men öňümden çykyrady. Getirin diýär, durdum aýtdym, bir-birden etmäň obýewleniýa goýaýyn diýdim. Şo emmes gelsin oklasyn diýdim. Bak ikinci tapkyr, birinci tapkyr dinläp gördüňmi? Ýok. Brat ine bir bak. Seret şeyler akkelip oturamadı. İkinci tapkır şey deyip Allah o ödüyor no seret o. Ya men sana aydayın mı yan kaydım ne mi hak söz var alfa var. Alfa diner biz için oyun. Abla ikisinden birbirinin önüne geçip var ya ha. Bir-birinden o diýip otyr. Karoç maydan oğlanlar men şey diýär söz yok.
Mihmanı mine bulam abys aydın dinlemeni gower ya. İş. Atam gedip oturala. Haram da böyle. Jaga şoglana bara. Dine işini üstünlük diýmeli. Men seretmen dogry maýdan näme garaşdym işte şular çykanna men dinlesem bir açyk öwredörni aýtdym özümden. Men bulardan öwrenädim. Ya gidişi gowy. Ya gidişin gowy. Men näme men öwredip ine what? Jüri biz ine hakyky jüriler näşe. Düşündiňmi? Hissesin aýdym dinleýän adamlar diňe halkdyr. Aydymyň özüni çykaryan adam men düşünýän, owo, siz düşünýäňiz, gürlemäň genýä hetme. Ömrallah biteyir bilmän ýörenen tägem ýokarda o aydymçylarymyz wagtlar tutup oturjak. Ömrallah biteyir bilen o. Başsan deýdim näşema. Öz bilýär tapýar sözüni. Men näme diýipdir diýýär şol rapper. Alam bol, maňa 2 saat söz gakdyran bolupdyr. Ha walay brat. Dinledim de walay. Adam tutacak gelýän brat men dogry maýdaýyn. Bak hasabym edem. Men aşo rap çykarym, men şol rapper men hasabym edem. Men dogry maýdaýyn. Ýokardy çyparlar. Ha olar ýokarda çyparlar. Olar nämemiş öň edenmiş revne diýende iýiz goýanmış indi planmış olaryny kabutda bilýän garankyda dywamyş olan görünýämiş. Sizin garankyda adamyzyň üstünden geçip gidýän şagalarla başşaň boly. Men bir zada düşünüm, hiç mi işleseňem zat demok. Men jan edýän zadym ine sunuga ösdirilýän, ine şagajyklar çykyp şulara ýol berseňiz, şulara ösdirýär sunuga diýip. Şulara ösdirýär oglanlar gyzar sunuga diýip. Şoň üçin haýyş edýän, biz diňe halk bolyp çykşulara balet edip ýokary gallralyň bolmasa el berjek adam ýok. Men şunu diýmesem Diňe bolmaz. ses berin. Awa diňe siziň eliňizde şagalan ösmesi. Diňe siziň eliňizde. Şoň üçin Alfa biz üçin oýunlaýan o Bratçan, Rahimjan, Körpem, malajet. İşiň düsünlük ýene şular ýaýdymdan garaşýar. Men yerimden tuzurdum senne. Udaçy. Udaçy, Körpem.